Owganystanyň demirgazygyndaky Mazary-Şerif şäherinde etnik türkmenler häkimiýetlerden zamun alnyp gaçylan ýaş oglunyň tapylmagyny we onuň azat edilmegini talap edip, eýýäm tapgyr ençeme gün bäri protest geçirýärler. Mundan bir aý töweregi ozal ýerli barly bir maşgalanyň çagasy, dokuz ýaşly Abdul Röwüp mekdebe barýarka näbelli ýaraglylar tarapyndan alnyp gaçylýar. 22 gün öň meniň oglum Abduröwüp ihtitaf boldy. Ameliýa mekdebi Hany Nurdan. Gülakaý Şamsyň aňyrragyndan Çaryraý Nyýazynyň gapdalyndan tört yzyna bir iki sanak şägirdi alyp gelýän pille tört nefer musalla ýuniforma nyzamy bilen alyndan çykyp motoryň içinde bam bar diýen ondan soň motoryň içine çykyp Hajy Nebiň oglanlary kim motorda bam bar men kömek etjek diýse meniň 9 ýaşar oglum Abdyrauf men diýen. Ondan soň muny elinden tartyp alyp düşen Gözel diýip dädesi bardy. Ol düşüp neme etjek bolsa, tutjak bolsa, urup durana ýagşy tüpeň mili bilen, gundagy bilen dädesine ondan soň alyp gidipdirler. 22 gün boldy, 22 günden bäri hökümet diýen zatdan bizler bir piseden bir kelimeden bir gep eşidemiz ýok. Näme etdi, näme edeni ýok. Jenaýatçylar soňy bilen ýaş oglanyň ene-atasyna perzentleriniň dürli gynamalara sezewar edilişini görkezýän wideo ýazgylary ugradyp, olardan bir ýarym million dollar möçberinde girew talap edýärler. Soralýan mukdardaky puly tapyp bilmedik maşgala ýerli häkimiýetlere we polisiýa edaralaryna arz-şikaýat bilen ýüz tutýar. Emma çaganyň hossarlary aradan bir aýdan hem aşa wagtyň geçmegine garamazdan, Abdulrewupyň tapylmandygyny, ony alyp gaçanlardan hem haýbatly jaňlaryň dowam edýändigini aýdyp, nägilelik bildirdiler. Munuň netijesinde ýerli etniki türkmenleriň jemgyýetleri, şol sanda Türkmen şurasy, Owgan türkmenleriniň milli hereketi we Jemgyýet geňeşi Mazary-Şerif şäherinde duşenbe güni parahatçylyk protest ýörişini gurnadylar. Mundan soň her gün ýüzlerçe adam, şol sanda beýleki etniki toparlaryň wekilleri hem häkimligiň binasynyň öňünde ýygnanyp, Abdulrewupyň tapylmagy we azat edilmegi ugrundaky tagallalaryň güýçlendirilmegini talap edýärler. Ýerli resmiler protestçileriň öňüne çykyp, alnyp gaçylan ýaş çagany azat etmek ugrunda hereket edýändiklerini aýtdylar. Emma protestçiler tä Abdulrewup maşgalasyna gowuşýança, özleriniň gündelik protestlerini dowam etdirjekdiklerini aýdýarlar.